Deryanın kenarına suwun içine tarap uzanyp duran ot bardy. Garynja bu ota dyrmyşyp suw içmek istedi. Ýöne garynja suwa gaçdy. Törükdäki bir agajyň üstünde oturan guş garynjanyň gark bolýanyny gördü. Suwa ýaprag uzadyp garynjany halat etdi. Şol wagt bir awçy guşa duzak gurmak bilen meşgullanýardy. Janyny halat eden gumruýyny hop astynda gören garynja awça tarap berdi. Onun yalana ayağından işledi. Awçy agyraçyda man gıygırdy. Muny esden guş uçup gitdi. Ýagşylyk eden elmi dama ýagşylyk görür.